Öýlenýärmi? Ýunus öýlenýär, menem Ot Ýunusyň jigisi Osmanmy? Şo öz mysaýypy, ýaňky öz mysaýypym bar Perhadyň adyndan, Osmanyň adyndan şoň toýy gutlamana geldim. Mümkin bolsa Ýunusyň özüni çagyraýly, Ýunus geläý dos. Geläý birje. Ha? Hawa. Ýunus. Dos gel birje. Al mähribanlar, öýlenýän ýigidimiz üçin bir el çarpalyň. Sen gerek gel sere duraýda özüň görkezip köp barýaň. Karoçi öýlenýär. Ýunus agam bir zat barda durmuş öýlenmäkäň başgaça, öýlenenden soň wapşe tersine bolýar. Öýlenenlerden sorap göräý. Meselem bir zat barda öýlenmäkäň diňe Diňe gymmat firma Armandan geýinýän bolsaň, öýlenýäň-ä, diňe arzandan geýinýäň. Altyn asyrdan geýinýäň. Öýlenmäkäň, öýlenmäkäň ýaňky ýalyja halk aýdymlar, Täşli Tülegenow ýa Merdan Damana, daşary ýurt aýdymçylarynyň atlaryny diňleýän bolsaň, öýleneňde soň diňe öýdäki iňňirdisini diňleýäň. Şeýle gerekkä. Öýlenmäkäň. Öýlenmäkäň ýaryň üçin gowuja sözler gözleýän bolsaň, sms-jyklar gözleýän bolsaň, öýleneňden soň diňe pul gözleýäň. Öýlenmäkäň ýaryňdan gelýän sms şu wagtam gelýändir, söýýän, küýseýän, garaşýan, nätdiňiz, sowduňyzmy şon ýalyjak sms-dir. Öýlenýäň-ä, nesip bolsa dokuz aýdan çörek, suw, pampers sat başlaýar. Ýöne öýlenmäkäň bir ýüreksiň, öýleneňden soň iki ýürek bolýaň. Nesip bolsa şo iki sany ýürekden biziň dünýämize üçünji ýürejik emele geler. Şol ýürejiklerem göpelip, köpelip, köpelip, köpelip bir haram oba ýaly oba boluň.